Akşamınız hayırlı, hormatly yurttaşlar. Sapar ağa, hoş geldiniz. Salam kemine iyileşler dinleyiciler. Hava. Merve yalımlı salam. Buyur kemine. Hava Sapar ağa bugün yankı soralar ve düşüncelere alıp barmak ikimizin başımızda. Eee, Bugün ildeşlerimize müyüşýänçe bir yarım saatlik belki de ondan soňky nemämizde de şol tema boýunça ýa-da şo temarak boýunça alıp bararys. Paxta meselesi Sapara. Paxta sezonunu açandırlar. Öňküler ýalykan ullakan bir gurrun nemet bilen oklar. Indi şeýle bir neme çykýa-da bir gyska taryhyny aýtmaly bolsa Sapara paxtanyň. Oruslar geldi, o Göktepe'de, soň Harezmde, ondan soň ine Gargalanyň töwereklerinde gaty uly gyrgynçylyklar etdi-de. Soň hemme bu eden işleri netijesinde paxta ekdirýär halka, göçebe halka. O paxtany ýurduna alyp gidýär-de. Bunyň logikasy nerede ine? Hemme zat paxta üçin ýa-da tualet getirip berýär diýdiler-de, ýani o tualet getirip berýänine hiç kim inanan ok. Bizem aýtmaýyn besetmeli olduk-da tualet nemesine. Indi paxta birazrak Özlerinde de yok kelýän bir teredik. o özlerinde de yok ende şo gabat gelmeýän taraplar var ýa-ni näme diýile. Tarihi faktlar tarapyndan seretsen yok ende. Indi gawa paxtaly meseleye geldik. Indi paxta üçin bedildi bu zatlar. Şeýle bir ünüs berip hatta ine Orus daşlaşsa da uzaktan nemede näme diýerler Zawochny imperiýa, bizem Zawochny koloniýa da. Şoňa Ramazdan enten paxta ekdirmäne dowam edýär Türkmenistana. Näme bunyň aňyrsynda ýatan näme zat? Deme kemine. Elbette yankı Orta Asyany ýa-da Orta Asyada däl Kavkazy, Orta Asyany watwalarna ýeke paxta üçin näl, ýöne paxta da şoň içinde paxta onuň beýlek çygmada paxta ýüpe uýumy onuň öwrenimi yaratdy ýürekli baýlykdan hem mejeti imperiýaň tömürge nemetiniň haýyryna gitmeli. Tömürge jün nemeti. Ýöne paxta elbette önemli. Şolatlar çekmek üçin ilkulak Akbatsa demiryol gurandyr. Özü bilen bile geldi diýdiňim bolýar-da. Onam bize vurup berdi diýip gurrun berýärler ýöne. Şol paxta çekmek üçindir. Barly illeşlenmez. Üç tane Hulobzavod bardyr. Köni, şo döwürlerden öz başyny şo döwürlerden alyp gaýdýandyr. Mary Hulobzavody demiryol göni içine girýändir. Çärjek Hulobzavody demiryol göni içine girýändir. Onuň taşawdyň Hulobzavody demiryol göni içine girýändir. Zawudyň içine girýändir. Şol uly kalýadan bir wetge göni nemäň içine girýändir. 1884 1883-84 ýyllardan başlap 81-den başlap kurulan ýollardyr. O paxta Rus imperiýasy üçin strategik önemdir. Haýsy maksat bilen? Strategik produkt diýilýär. Sebäbi bu önemli yeri gaty uludur. Sebäbi ähli halky o jorawyndan tuttursugyny, ýani köýnüňe çenni, ýani bir halky geýdirjek bolsaň diýende. O paxta gerekde.
Junghildi, Leonid ortadan öz çıkaryan nemeleri ort bile olur 5%, 3%, 10% tutuyada. O hemmetini nemet kolonu da önkü döwürlerde sintetik valakın olur yani elyaflar yok olunsa ağramlı neme partan üstüne düşüyordu. Onun eskeri giydirme için, demetme için şuna çenden sonralaktır stratejik önemi vardır partan. O partan yeke bağat bilen ya nemet bilen neler parta şolor ya bu devletler için yani dünya devletleri için stratejik önümdür. Onu inkar et olan sebebi halkın giydirmeli. Armiyanı giydirmeli. O dine eğneşiyen derle partadan öğünen de katıken yağından değerli çelli. Ukrayna'da sövüşüp gören eskerler, Rus eskerlerinin geyimleri Türkmenistan'ın pahtasından oldular mı? Bolpiler köpçü çok yani kılıçta doğmaz nemeti olmasının. Evet, Türkmenistan'dandır, Özbekistan'dandır. Demeti yok. Yani bu nimetini şeylere düşünülür. Tavet tayyudu yıkılacak döwürlerinden başlap şu atlan gurrunu bir spesialist olsak ediyor. Spesialistler kovulayandır. Yani spesialistler yani söz hakkı doğru şekilde tanılayan neler olur fikirlerini aytmağa ne tribunası vardır ne olurdan sorulayandır aytacak olanım mağlayına yani yengtetine bir yarlık gelmez o iyilin önüne çıkma diyala edilendir. Bu da atlan gurrunu biz 1985-86 yıllardan edip başladık da. Onu biz spesialist olup biliyoruz. O biliyoruz. Devlet için, umumi Türkmen cemiyeti için nehilik ağramdığını, neler getiriyenlerini, nehilik nemelerin iyidinin neticesinin neyemediğini biz biliyoruz. Yönü bunu stratejik yönüm deyilip neme verildi ödüm ne bir keng burada dayın parta arasındayız nitirden işlerinde men 17-18 yıllar bizim ehli önümlerimiz birinci delip adel olayandır birinci del gönü Korunma Ministerliğine ETT'nin Korunma Ministerliğine değişti. Baktım. Bunu köp kişi bilenlerdir. Onun yani önümünü yerleştirme için razaniyatı veriliyor da. Yani Kıraç'tan demeye gidenim olsa yani yani Korunma Ministerliğinin diniyetinden yürütü yani kızılçılık bilen kızıl harp bilen yazılayan razaniyatı geliyandır. Parta yani valakno tüyme onun tüyme önümleri vardır. Limpu uluk tip olurdu değer edilendir. Yani onun değer emendeş başka da patlayıcılar eylekli atlar vardır. Çolar yani birinci delin kontrolünü oluyor da. Birinci del yani Korunma Ministerliğinin SSR'in Korunma Ministerliğinin emesidir. Ne çolar yalak diyeme ben yadına düşen oldu kemiğine gurrun ediptim. Yani Urş yıllarına Türkmenistan'ın birinci sekreteri olan Suhan Babayev vardı.
Şoň agdyndan eşden gurrunmada. Şonu bilmedim näsin jirlerde diýili. Näme düşenok. Ol önemliler, ýöne şu uş jirlaryň ýa-da soň ýanlary Stalin de takdirken. Yani birinci sekreterleri şol kabul ediyen eken, utversad ediyen eken. Şoňa iýberýärler. Taylanan, yani birinci sekreter bolmaly adam Stalin'in nemetine baranda o kapsyny agynda kän aýagy titrep durýarlyk derejä ýeterýärlik aktif merepриятелер bardyr da şo taýda kän garaşdyrdylar diýe soň o bollun diýip kapyny açyp içine saldylar diýe Stalin'in ýanyna. Stalin maňa tereden ogum äpişkä teredip diýdi. Çilim çekkedik de, o lokan trupkosy var, sigarasy. Onuň maňa öwrül men Tuğhan Babaýew etewi diýip soratdy. Da tawariş Stalin Tuğhan Babaýew ete ýa diýdim diýe. Tawariş Tuğhan Babaýew. Хлопок будет, Туган Бабаев будет. Хлопок не будет, Туган Бабаев не будет. Вам понятно, товарищ Туган Бабаев deyip. Benim o da tavariş Stalin, o понимаю deyip diye. Demettim diye, onun başka gururum olmadı diye. Ondan diye. Neyse mündalan oldu, 2-3 mündalandır da. Bana bir ömürlük neme yalak oldu diye. Ondan çıkıp kaydıp bir çıkıplar olduk diye. Şu dövrden beri Türkmenistan'ın halka planı da olsa birinci sekreterler yerine oturuyandır. O başka neme olanda da blokan nemeleri yoktur. Halka plan olmasa birinci sekreterler gidiyendir. Sebebi ol hakikaten hem Sovet Soyuzu için stratejik önüm taşıyan bir önüm. Indi sapara şeyle bir zat gelýärdi indi geçmäkäňiz aýdaýyn. Soň has gowar bukanya. Ine bu paxta meselesi Sovet Soyuzu için bir stratejik bir nemeti, doğru dälmi? Yara öndürýär, garaz bir önümçilik nemesi bardy, bir güç diýeler. O adamlar keýindirmeden yalaňaç getdiler. Indi şu gün sapara Türkmenistan ne yara öndürýär? Yani şu Sovet Soyuzu'nda edilen zatların hiç versem edilen nokta. Geyimlerem yeni daşından gelýär, Türkiye'den uğradýarlar hemmekim. Türkiye'de işleyenlere sargaýarlar, şolar baran wagtda da öz ýany bilen alyp barýar. Esasen geyimin agyrlykly bölegi Türkiye'den gelýär. Ol öýde ondamında geyilýän zatlar olam ýene Hytaýdan, ýene şoňa benzeş ýerlerden gelýär. Tavaras Türkmenistan içinde paxta bilen öndürilen hiç zat yok. Onda biz paxta näme üçin ekmäne dowam edýäs. Yani Stalin entek ölen okmaýar. Näme Stalin o diretçek bolýar ölmesine öldü dänin. Näme elbette Türkmenistan üçin paxta stratejik önüm bolup bilen ok. Hem değil, Özbekistan üçin hem şeýle. Bunu başta adak geçenden 1985-86 yıl şu perestroika çıkıp baştan günden beri biz şu meseleni käwat ýuwaşlyk bilen käwat neme gatraktiýet bilen düşündürüp başladık da. Yani bunun karşısına katı uly algı operasyonu da propaganda aktif meriperiýatyasy da. Propagandaň bir nemesi edil şu döwürlerde Hlapkowy Gladip yüzlerce adamyny attılar, baktılar, demettiler.
Onun şu mesele büyüklüğü adamla üntünü çoğu çektirmediği için, başka yana soğumaklığı için ne kalkodlar onun ne çötü bentenemi berdi de o yaşan okulur da yaşap bilen okulur ya da giydicileri kredi ya da istedik derecelerinde bolon ok onun neylek düşünürlerdiler. Bunu yine parti arasılış ministerliğindeki demeler uğurlar o sizden uğurluyor. Çünkü sizin haliniz, günlüğünüz az değil ya da. Yani yankı şulon hılap koydular diyen demelerim her 10-11 yıldan ne tarihe 50. yıllardan beri Koloriyalak iş geçirdiğindir. O da kağıbe diye, yürüte diye. Bunun katı giyiniş nemede, maçtapta, sayul maçtapı nedir? O gaviyetler, jurnaller, bir 2 yıllap, bir 3 yıllap neme diyendir? Bir topar adam batılyandır, atılyandır, işten kovulyandır. O ne onu görülü kalkozçuluğun hakkını şular oğurlap iyiydi değil. Sapara hatta bunun adam pakta değil bunun altın. Niteret kemine ne pakta ekyen o hoşoloğu o bir ayrı ministerlik o paktanı kaytadan işleyen pakta arasılaş ministerliği bu başka bir ministerlik. İki tane neme pudok var da. Onun ülkeden olmakları mümkün hiç rahat ikisini bir yerik gelen noktada. Yani 86. yılda şöyle ikisini bir yerik getirdiler. Gelmeyenin tevavi siz eşkiyensiniz yaşı olmağı mümkün oluyor. Onu tenden yaşı bulurakla köpsü bileyendir. Yani parti da otlarını oğurluk ediliyendir. Edilen ok demek mümkün değildir. Bunu yarım %, 1% şolar yalak neme bolup biler. Onu da yetkenlerdir. Yani bir tavara vert ya da bir dagat punktu alanda tuğması lokan olup görünüp biler bir yarını. Yani umumi yani kalkozun maddi yardayına tedir edecek derecede uğurluk hiç vakit bolmadı mümkün derler. Yani adamlar bu sıfırlan hatap kitaplan içindeki nemeni bilmeyen sonlar onlara da ne ile imaj etten son neme diyorlar da yani garipliğin şundan diyorlar. Yani şu terede oturanlar şolar uğurluyor. Onun devlet derecesini alıp parlıyor da. Ne şu 86. yıldan başlayıp 89'a çendi. Her kvartalla bir tapar. Kvartalım her 3 aydan bir kvartal oluyor da. Yılda 4 kvartal oluyor. Yılda 4 tapar ehli yani Türkmenistan'ın aktivini bir yere uyuşturup prokurorunun kağıbatına çendi. Tüydünden beylek nemelerine çendi. Ehli ministerlikler o KPSS'nin nemelerine çendi. Katnaşıp ödem teman adi barba sişeniyem klapkaçistitli pромышленности geçiyor. Vay be. Şu gün nemelere katı çalımdaş, şu gün hem şuna benzeş ağıtlar koyuluyor ama. Solar yalıp görüş at pariyat bitleme diyorlar. Yani görüşün nemeti yani şu stratejik yönüm kalkot ekmeli. Orta bir ekmeli bu. Nemeti bedeli ne şu aten ben gör dur. Yani bizim idealıklığımızın ılımlı bilimli kadırlamızın çekilliğin ekologiyamızın sağlığımızın
tebigatımızdan o aralar Suyumuz, gelen delelem içen suyumuz suyumuz. o entek bunu tağatlap agdap bolýar da bunu getiren delelini. Yani şu zatları şöyle orada da bilýär bilen ne uğurlayan adamlar demesi biri. Yani ni tabiat tayyudi yıkılır o yok. On gurrun edenimiz bilenem onu nemet bilem de kolun. Yani bu yıkılan toğum. Yani 30 yıl geçti şu kat. Parti ekipler orada. Parti bizim stratejik önümüz değil. Parti yine de şu ortaydın stratejik önümü. Bizim stratejik önümüz boluğun bilen o. Biz oları yalak abiyomda da değil. Öyle bir katı hemme taraflayın velelli. O sen sağlığından tut bilimine çenli. Yani intellektual potansiyaline çenli tehdit etbilen derecede maçtab nemede evi sen 50-60% halkın şumulen meşgul. Şumulen parti bilen meşguller. Şumulen dip adın doğru koyayım ben. O parti bilen meşgul olsa karşı taraf için o nehilek yani stratejik teydalar diyeyim buna adına ya da behfitleri diyeyim mi? Ya şolun gözünde tutuyan yani, uzun vadeli, kısa vadeli fikirleri o oyları şunu üpçüle diyen bir yağdayı oluyor da. Ne Spartakken yurtlar vardır. Özbekistan, Türkmenistan. Hiç vakit ortadan üstün ya da ötüp geçme mümkünçülüğü şu parti üpçüne diye de. Hiç vakit önüne geçip bilmeyen. Bu tarapan var diyenizde iyi şey. Ne yani siyasi, etkeri, sosyal ya da durmuş ya da iktisadi hiç fırsattan çok önüne geçip bilmeyen. O ne çünkü geçip bilmeyen. Sen 60% halkın ılımsız, bilimsiz kalmasını garanti edip veriyor. Mektebe gitmen, okula gitmen paxta meydanlarında. Sen paxta yığmala. Yığacak olsam okun eyleklerdim bolmalı. Öňe maýdypdyňyz sapara näçe prosentini ýygýatylar? O ýene de gaýtalap geçdiňiz ýeri gelende. Şu paxta ýygýan ähleneme 50 ýygymçylary. Bütün paxtanyň. Ya bizim döwrümizde maşin bilen 75% töwrüni emedilýärde. Sovet demeti yıkılan soň biz şonu tegden ýaşa ýetirdik de. Hatta maşin bilen ýygýan demeni. Ýöne okuwçylaryň ýygýan paxtasy var. Okuwçylar. Mektepden, üniversitetden hemme jetme bilen var edenni. Onun ähliýetiniň ýygyp biljek paxtalary 1%, 1,5% şundan kendel. O 1,5%ni biz oturan yerimizden özümüz ýasaban berýär. Aýş etdiler. O ýöne ýa-ni näme şu tiýatry nämäni propagandany emetmek üçin altyn atyrdygyny, ýa-ni bu altyn atyr diýen altyndan. Altyndygyny tatbik etmek üçin onun tarla traktörüm diýen aýdymlary aýtmak üçin, nemetmek üçin solatlar gerek bolmaly. O tarla traktörüm diýip bir aýdymlarym bardyr bunun. Partyçylar barady. Batı sapara indi nemäni alalda. Paxta Sovet döwrüniň strategik bir nemesidir. Nemesde önümü. Doğru değil mi? Buna Özbekistan bilen Türkmenistanyň hasabyna muht elde edip bilýärdi. Ve şonun hasabyna da şu halklary jahil, sowatsyz ya da kul bolmany dowam edip bilerýär ýagdaýa getirýärdi. Şeyle bir zat varsa. Yok, deminde bunu muht eden o. Muht edýär diýsek, hakykatdan uzaklaşır. Pul edýär, pul berýär.
Yonu pulunu berende de bunu getiriyen ziyanını yapıp bilmeyen. Yine suat aral problematini şunu beren pulu yapıp bilen. Ya da şu halkın sağlık nimetini yitiren nimetini şu verilen pul, alınan pul önünde olup bilen. Yok. Mümkün değil. Yok. Tölyen nimeti dünya vadarından umut veriyor. Onu boynumdan vardı. Gördüm 7-8 etti. O yüpek parçalara tek 9 etti şimdi. Yani dünya vadarından çok atlı paritetler bile niyette o tayda yani Sovet Sovyeti'nin baha sisteması üyütküşük onu düşündürüp oturmalı. Yani çok atlı paritetleri yani bir manat yani bir rubl 56 sentti de şöyle onun paritetlerin olacak. Şeyle bir soru döreýärde Sapara. Ne Sovet Soýuzy Yaponiya demir satýan eken. Soň bularym Yaponiýadan ýokary hilli şo satan demirlerini olar işleýän eken, soň ýokary hilli demir önümlerini izna alýan. Şeýle bir alys çalyşy bar eken. Näme paxtany edip bilmendir. Ýoksa şol döwürler belki de Afrikada entegem nemäniň koloniýalary bardyr da ekip gören Ýewropanyň. Onu yok demek kemine o yani dünya nimetindeki abyomları gözüne getirip bilen o çok nemedir onu mümkün derler bu abyomu katulur ne anak gör 96 milyon o Türkmenistan 1,5 milyon gerçi oldu 7,5 milyon şeyler o Tacikistan'a 1 milyon oluyor tekrar Kazaklar 50 bin 150 bin ton civarında neme diyerlerde. Kazak 7-8 milyon ton partani bunu Afrika'da taşıyacağım oradan oraya transportun işlerinin olmayan ne? Stratejik doğru. Sovet Sovyeti'nin içinde olmalı. Amerika'da şununla alaktır. Amerika'da partekliyendir. Ne haylik bir yandan partekliyendir. Tevazi 250-300 milyonu giydirecek olsun. O giyimini bir yerde taşacak olsun. Onu taşaman ne haylik çıklayıcının vadığını bölümünü getirin de atır lokandadır. Bir yerde getirecek olsun. Afrika'da ne ektik diyende de alıp gidip bilmeyecektir. Doğru. Anladık bildin mi? Kemine? Bu yankı bu baştapların içine girmedeniz bu sıfırları siz apeliyet edip bilmeyiniz. Günümüzde ulu nemedir, stratejik nemedir yani yönü parti deyip geçivermeliler. Bunun anlatımında demesi tekayeti ululur kendir. Aras Sapara yankı şu öz içinde olmalı diyeniz yine de şu Türkmenistan orsun kolonyasına. Ayrılıp bilmeyecektiğini özem dinle kolonyası değil. Yani ayrılıp bilmeyecektiği Ors göğvermeli elde. Yok, bu komünikasyonu yeden demir yolu çekti deyip aydı. Hem mezat tayin altyapısı var. Hem mezat tayin. Önden ekvem geliyor. Türkmenistan'ın alacak gel, Pakistan'ın alacak diyenler de bu nokta. Pakistan'ın nerede gelmeli o tayin? Mesela şu tayda. O son kontrol edebilecek mi onu? Bir bölücü geldi. 5% yapar, 10% yapar. Yok getirmem bile bildi diye Sapara. Son Pakistan 10 yıldan sonra 100 ölürse paht etmekten ne edecek? Türkmenistan'ın öyle ya da yok. Yani ben ekecek deyip bile nokta. Son yine de bir tarafı olmalı bunun Sapara. Neme olsa aytacak olsanız aytıp bilirsiniz. Ben son soracak. Başka bir neme soruğa geçecek de. Yine yine tonku döwürlerde bu zatların çözümü biraz yenileşti. Yenileşenliğin tevavi sintetik elyaflar çıkıp başladı. Sintetika. Başında teyretseniz 100% parta değerler
karışıktır ya da duruşunu sintetiktir. Şol ýa-ni meseleň bir belli bir bölügini ýapýada. Ondan parta diňe näme de däl. Geyimgeci mi däl. Bu ýönlüň birdentleri vardır. Çadırları. Çadır diýilen birdent diýilen Bilýän. Galın neme de bez neme. O ýeke bu ýönlü demetinde de ulanýanlardylar. O başga ýani hojalyk nemede de kän ulanýan birdent. Çeýekler iň gowy birdent çykarýan döwletdir. Ne paýta bilen işleyen döwletden biri. Bir armiýany gözüňe tutup den 1 milyon etkerim var. Urşidip dur. Ne suat Ukraina'nın gözüňe tutup şu taýda wagtlaýyn ýa-ni babil olar ýagşyň aşagyna garyň aşagyna giýjätip turup bilen o. O birdentliň milyon ton metr nemede gerekdir, kvadrat metr gerekdir. Ne stratejik olanlar ne sodaklara çendik gidýändir. O ýöne birdent partadan çykýan pozisiýaň bir gijijik bir bölüjügi. Ummaty partadan gaty kände dönýändir. Aras sapara. Türkmenistan üçin o gerek geldi. O gerek däl, ýa-ni hiç bir neme ýeri ýok. Ýöne enten paxta ekmäni dowam edýän bolsa, ine geçen garaşsyzlygam gurrun gitdi-de biz ikimize etmedi o gurrun ýöne. Garaşsyzlygam şu taýda ýa-ni gönden göne ýa-ni tanqid etmeli bolýardy. Aňyrsyna ýetjek bolmaly. Eger biz garaşsyz bolsak, bize gerek däl zat paxta ýöne orsa gerek bolan paxta näme üçin ekilýär? Birden halk bu nemesinde kösenýärdi. Indi ýanky soragy geleýin sapara, ýanky sorajak soragy. Indi bular ors o paxta ekýärmiş Türkmenistanda ýene paxta önümlerini Türkmenistanyň ýa-da Özbegistanyň hasabyna garşylaýarmış diýip halk topraksız. Ýene toprak meselesi gelip çykýar bu taýda. Ýanky garaşsyzlyk, toprak, koloniýa ýene hemme zat ýene şu paxtanyň esasında çykarp bolýar diňe paxta. Prezidentini alsaň ýene de şol näme sözde prezidenti ýene olam iň soňunda näme çykýar, orsaýda çykýar baryp buğucu. Bularyň mektep ýokary okuwjy aýlaryny alsaňam ýene orsaýda baryp çykýar bu uğucu. Başka näme bar? Halkyň daşyna çykyp kösenip ýörmesiniň ýyzyny ýazarlasaň ýene de orsaýda baryp çykýar aňyr uğucu. Biz näme gitmäli ýöne şu toprakly ýerde biraz näme del açaly temamyzy. O indi şu bular paxta ekýär diýip birgiden topragy meşgul tutýarlar da. Şonuň üçin hem halka bermeliler. Eger toprak halka berilse şular paxta ekip biljek däl. Sä hiç kim ekjek däl de. Ne pikir edin? Maňa aýdaly 100 hektar o toprak düştü diýeli. Garaşsyzlygyň nemesi bilen 92-nji ýyla gideli sapara. Arzu eteli biraz. 100 hektar toprağım var. Son gördüm toprağı. Bir yıl, 2 yıl paxta ektim ve öz gözüm bilen gördüm bu paxta yöremeýän eken. Diýmek ýa-ni siziň aýdan nemäňiz bar da Sowet Soýuzynyň öz garşylaýaty nemesini açygyny diýerler. Son gördüm ha bu beýle däl eken diýjek men soň ýuwaşlyk bilen sowana, kartoşka diýdi, garpyz, gawyn, ýene näme şonuň ýazatlara dogry sowuljak demen. 100 hektar toprak var men bundan peýdalanmaly da. Son görjek sapara ors paxta önümni bir ýerden garşylamaly, garşylap bilen ok. Türkmenistanyň garşylajakdy. Son näme diýär? Biz ýanky edýän arzumyzyň üstüni çizýärler. Bize toprağı beren ok, döwletname berýär elimize. Ýanky tapu bermeýär de döwletname berýär. Döwletname diýmek toprak döwletinki diýmek de. Son ine düşen günümüz şeyler hep bir zat çykýar. Şonuň üçin ine size toprağı paýlattyrmaýanlygyny şol bolmaly.
Deme kemiğine 1986 yılda Agroprom kurdular. Agroprom ne perestroika deyip ondan o biz çok kurlayın doğruları yerve adam sıfatında çok adam yani karşı taraf ne şular oğru diye de biz halk onda son için elbette yaşadık. Bu gururun elimde ama bazı onun bizim Agroprom'da bir gidecek godipölü yeme o godipemde belli değil. Bunun yani sledetin ganna katmayadık o öyümüzde ya barar ya barmar deyip o soğuruyumda alıp kaydiyadık da. Deme mi? Şeyden üniversitelerin bunun verdi yani. Paxta işi howply iş bolan üçin de. Onunla da yankı şu gururumları ediyen adamdan biri olan için ben oturup ne sebebi o hocalık bilen yankı partağını kaytadan işleyen demeyen ikisini birleştirdiler de. Bir yerde. Başlığımız bir. Agroprom başlığı bizim başlığımız. O bizi iktisadi nemeti kuruyor dedi yani. Birinci zor Muhtar Aliyev Muhtar Hüseyinç diyorlar. Bu arada imkan ayırttım. Onun şu ben bir önümlüm rentabilitesi bu arada tablik edip verdim. Hayfi önümleri ekende Türkmenistan için peydali. Yani 10 kızanak önüm o şey demetim şolong her birinin şu tohumundan başlayan demetine çendi hem çıkmayıcılarını çok doğru şertleri bahaları nemeleri bilen de yağdayları bilen o sonra parta yemelen içinde kanan 10 önümün içinde in sonundakıdı. Birinci yerde üdüm geliyor. Şu yardımda beylekleri kendine. Bir iki yıldan soň iň soňkusundan hem çıkarırlar tolpakta. O şol tablitten ödem uzun yani 1 metrde var. O şol tablitesi bilen yani o çıkar kapasitet var o doğrultuda. Gelim rahat işte orada o da o hocalık var arada fikir tardı. O şon yanına katnak şon düşündürüyen Nimet Mellik. Onun kulağın büyüğüne bir kaptırlar öyle. Bunu ağlamadı. Ya, şu da atlar ben yardıma düşerdim. Bu da atların uzmanı olup hemen peydarlığını, hemen veleliliğini spesialitler elimde ama bilendir. Bunun bilmesi kıyım değerler. Yani öyle bu hata tavını gördük görün, bunların işlep görün spesialitler devlet derecesinde yakı devlet derecesinde de yakli respublika derecesinde yakı respublikaların içinde de bu zatları düşündürüp biliyorduk. Partan biz için katı ervettiğini sonki yol başçılara da bir hat kuvvetini düşündürdük. Yani su yer reformatının başlamasının büyük sebebi bir parta ekip yaşap bilmeyenleri tuğut edip verdik. Sonun demedi yaptı. Biz yaşap bilemiyoruz. Önkü Sovyet dövrünün derecesinden siz saklap bilen yok diye düşündürüp verdik bunu. O mümkün derler. Bunu bu yılından başladı. 1991, 92 ne şu yıllar Türkmenistan'la parti ekmen velelliğini yani devlet yolbaşçılarına ben düşünürüm mi? Bunun için yardımda da böyle su dağıtları yani ütkötme için devlet demedi bir topar patlanabileceğini çıkarandı.
karar kabul edenler. Bu karar kabul edenler. Hemmeceti arşivlerde vardır. Ne, bu bir bilinmeyen zatlarla. Şunu ağlamayan adam ya da bilmeyen adam ne devlet adam olup bilir. Bunu bilip yöneteni çıkarman oturup bilen orada onu devletin düşmanı olmalıdır. Tevavi parti ekmek men bunu Türkmenistan düşünemedim bokta. Özök doğumluğumuzu düşünemedim. Ne partani ektirdiniz halkınıza. Halkınız birinci olsun. Tovatsız olmalı. Düşüncesiz olmalı. Kârsiz olmalı. Hünersiz olmalı. Bu ben statyan birinci statyan alalı. İkinciden sağlıkları yaramaz olmalı. Bu ikinci ne? Adam yaşaması için tağı olmalı. İkinci, ekologen daha olmalıdır. Yani suğun zehirleniyor, yine näme bolýar, toprağın bozulýar. Inni garip olmalıdır. Bu da üçüncü. Gerekli girdeceğini beren ok paxta. Yok vermek mümkün değil. Devletin bunun için ne olup bilmiyor. Doğulmadan mümkün. Dolýan olsa da samsyk bolýar da döwlet diýilene. Yok. Näçin ettin o? Şu samsyk bolýar da separa. 3 milyon, 5 milyon etkerim yok. O birbirinden urşup gel, sana olur yalıp çadır gerek gel, değeri gerek gel. Gerek gel. O halkın giyecek turizmini niye öden dedi Ömer bilyen da üstünü yapıp bilyen. Yani parkta bu ekilmelerle ilgili değil. Parkta değil yani da o beyleki o hocalık önümleri o yalak o hocalığın önümçülükte bir nemesi vardır. Tevabarot değil ya da. Yani bir yerde elimde ama bir önüm ekleyenlerdir onu yükledip duruyor yani. Burada keteller rahatlar geliyor da. Bana solur yalak demeyen aralığını ekilip bilmeyen önüm. Solur yalak aralıkta ekilen muktaram sen halkın gerek demesini üstünü yatıp biliyor da. Sen solur yalak yağdaya düşündün. Çok bakasını belli derecede tutondu. O tevabarot edecek adam böyle ekiye var. Sana gerek, yani Türkmenistan'a gerek derecesinde eklemeli. Ondan Erkin bazar nemesinde pikir etmeli diýäňizde. Gerek olsa. Doğu ödü bir rasyonal bir fikir var adamın elletinde doğu kodu. Sen ödümü ne yaptın? Yamanlık edecek. Yani 30 yılla şu devam etmesi bilinenden sonra bu açığa çıkan sonra ona yankı bir aracık katlak yani spesiflikler bilen orada o bizim dövrümüzde bunu devletin yolbaşı lider adamlarına düşünmese de gözüne sokup düşünüyor. 86. ýyldan bäri diýäňiz ha? O özlerim kabul ettiler. O kabul et, onun tuğutnaması bir topor kararlar, patremlerler hem medatlar vardır. Çünkü yer su reformasını başlamalı değilen demedi sonundan çıkan. Bu gidilir rahat geliyor. Son gidildiler bu zatlar. Şimdi şu zatları yediyen adamlara biz gelme değmeli. Onlara nihayet baka vermeli. Olur nähil hasabyny verip biljek. O ya da hatap vermeli. Yani şu 93-94 yıla içinde çıkan devletin iktisadi nemeleri var adı. Öz uğrumuzdan neme diyenleme. Çok dokumentlerini kaldırıp görseniz. Katı kendat. Adamlar yani bilyen değil. Şunu aşı bir çare görmeliğini, orta koyulunluğunu görürsünüz. Onun hem becetini yankı edin. Dayıhan ne için evlet yaşadıydı, şular uğurlayadı. Alga pirafeti bilen edilen dağıtlardığını.
açar görünüp durur. Neticede şuna çendi. Yeka Türkmen'in elinde tapu var mı? 1 metr kvadrat yerin eyeti bolan Türkmen dokumentini görköp biler mi dedi. Ya da özbek o da şeyledir. Özbek şeyledir. Yok. 1 metr kvadrat yerin en toprağın doğunu güve geçen dokument tapu biliyede. Görköp biler mi? Hiç kim görköp bilmez. O toprak sizinki değil. O sizden karışsız değilsiniz. Onu boynundan mı alırlar? Sapar ayında bilmedim bu soruğa hazır cevap versek mi vermesek mi yani. Bu ýagdaýda täze Türkmenistan diýip bir hakyky asıl Türkmenistanyň hereketini alyp barýarsa, ýa-ni täze Türkmenistan diýdiğimiz aslında şu 92-nji ýylda gurulmadyk Türkmenistanyň guruluny edýäse biz aslında. Bilmedim ýa-ni ýyldaşlarymız buna düşündümi? Edýän gurulňlarymız ýa-ni biz garaşsız däl, biz entegem Rus imperiýasynyň koloniýasy diýäs we ýyzyndan hem täze Türkmenistan çözüldü diýip aýdýas. Indi 92-nji ýylda täze bolmaly Türkmenistan täze bolmandygy üçin şu köne imperiýanyň golasyndaky Türkmenistan dowam edip dur entegem. Şonuň üçin täze Türkmenistany durmuşa geçirmemiz gerekli. Ine bu ýagdaýlaryň özü, şu bolup duran zatlaryň özü täze Türkmenistanyň döremeğine yol açmaýarmy? Men sorajak soragym da. Şu häzir edilip ýa-ni paxtanyň ekilmesiniň özü yeterlikli bir ýagdaý mıkan diýen. Bu başka bir ýagdaýda. Kän ýöne şolam yeterlikli de. Hemme taraplaýyn alyp bilersiz bunu. Demine biz bu adyny dogry goýmalıyız. Bizim şu wagtky edýän hereketlerimiz ya da görüşimiz diýip aýtaýyn. Şu dekolonizasiýa diýildi. Dekolonizasiýa bolanda Türkmen çötüýüp koloniýalykdan çykmak, ýa-da öz ihtiýarly bolmak. Garaşsyzlyk görüşi. Ýalap görüşdi. Bunu şeyle kabul etmeseniz siz öz nemäňiň içinde özüňiz bulaşar ýörürsiniz. Bunun karşısına alınıp barlayan iş biz Sovet döwrüniň nemesine bilem soň gözüňizde tutmak anhat da bile. Yani kän gapma garşylyklaryň içinde bir epizodyny aýtyp berdim de. Yani paxta ekýänler, ýygýanlar bilen paxtany gaýtadan işleýänler arasynda yani çatışma ya da sürtüşme ya da gapma garşylyk nemeler döredilýär, o da ýörüýti döredilýär. Şu wagt biz düşündürjek bolýardyk da. Biz şunu hiç saat etmeyen yani tuğ atıp getirenizde de uğur deyip kabul edemizde de uçaklarım yok deyip düşündürüyor. O 5 köpürek olur. Yönü toğdan 5 köpüğümüz bin son olmaz diye. O çoğun demeleri yetenoktu. Hakikat zahirlik atı kıyın o ağır neme yük bunu yenip geçme de ankat der. Cehalet paktekten zahir olmalı. Başka ten çıkargan yok. O giden kitleni yani daşta uğra zahir eden sonra onun içinden ten yalan yani yalak olup durumda da çıkacak manamı onun öyle içine seni Sapara indi paxta cahillik devam ettiriye öndüreyen bir zat deydiniz. Indi Oğuzhanstan'a gideli. Oğuzhanstan'da da şoňa benzeş bir zat var. Yani bu paxta däl, ekilýän, iýilýän adam däl.
Bir de Afganistan'da ne mani izarlayas da yani monitoring ediyas. Son yani onun biliyatı sahanlarından biliyas mescitlerinin, medreselerinin. Yani bir o video uğrattılar da. Sonra videonu gördük. İyileştiler. Garip o Afganistan'da yaşayan Türkmenler bir dövüm çörek yiyip yaşayıp gören adamlar yani. Şu videoda da görkez ya da. Bağrından yoğundan o hemme pullarını biriktirip mescit kurupturlar. Mesciden yani näme diýerler ona kesek kerpiç mi näme o? O çiğ kerpiçten kurulupdur. Olam deşikler zatlar hem görünýär. Şo bar hemme zatlaryny tapyş otaya. Näme dipdirler soň sadaka berýärler. Dene mescidimizi kurup bolduk. Sizin iyi veren pullarınıza mescit kurduk diýip her haýsy bir döwüm çörek iýip doğa dile edýärler. Indi sapara bu Adamım hawa tanıyan olaram sana ya indi men şeýle bir zat nämetdim de bulan bizim ene paht ekmegimiz ýaly bir zat bu. Näme üçin sana birinci mescit gerek däl, sana birinci mektep gerek. Mektebi yok. Yani samanların aşağında çağalar okap yörde mektep gerek. Sen mescit kurma, mektep kurman gerekli. Sen mektep kursan o mescidin o nesnesini kovusu o kurup bilecek adamlar yetişecek bir dine mescitte senin o sağlıkçın yetişecek. Her türlü adam. En sonunda adam ediyada görüp gören zatlarımızı telefon hemmesine o telefon edip bilmese de şu an bäräýinde bir zatlar etmeli de bu suratda. Yani sen mescit kurdukça baý bolan ok, durmuşmam gowulaşan ok. Bizde de ine şol da paht ekdikçe yani daýhanam bolup bilen ok da sapar. Näme kemine ýa-ni mescit birinin stratejik önemi bolmaly. O kiminki diýilen sorawa jogap tapmalydyňyz. Bularym ýa-ni paýta bizim baýlygymyz diýip o tarla traktor diýip aýdym deprek çalyp hemen görün Türkmenliň emetinden ütküjük batdylar. Men sana bunu bir başga bir zada bilen düşündirýän kerek. Ne Göktöpür şu arada o iyileşimiz o tarihi o neme yazmasını devam ediyor yazdı görüyorsunuz. Onun Göktöpür şu arada dünyanın hem yerinden yani bilgili adamlar bilýändir hem yerinde de Göktöpüň nemeti şu öde urnada Türkmenin ferkedini davaratı nemeti en aşandır. Yani çok ayda Türkmenler korkusuz, ürküsüz, ağır namuslu, özünden üstün, düşmana karşı gaytavul veriyede. Tarihe geçen gaytavul, yönü mönüdü der. İnni şu Türkmenler Neşolong çotayda mescidi var, ne medresesi var, ne şolor okap bilýärler, ne ýazyp bilýärler, köpsi. İçinde bolsa badır biri ikisi. Bolun yönü, watanyň nämediğini, watany näde gorumalygyny, näme üçin gorumalygyny bilýärler. Yönü şolong hiç biri, yani Orsiýadyň MGU diýär, MGU'nun utoron näler ýa-da Amerika Harvard'ın utoron näler ýa-da İngiltere'nin Oxford'un utoron ýokdur. O arada ýa-ni eşdenen däldir şu zatlaryň badyňdan bilýänler. Ýöne watanyny, topragyny, ojagyny gorapdyrlar. Düşmanlar. O ödüm düşmanyň özünden kän üstünlüğinden bilip görüp gorýarlar da. Ýöne indi ondan soňky 140 ýyldan soňky Türkmeni seredip görüň. Ne şu wagt Türkmenistany. Düşman ally. Ýöne yani goruma berenler
Türkmen taşlap taşına çıktı. Toprağını taşlap. Onu koruyacak koruyanam yoktur. O bir yani agitasyya geçip propaganda geçip onu korumalı, elden kurmalı deyip o kıygıp görse. Şimdi bizim doğrumuzda da mektep var, medrese var, üniversitet var, muallimi var, bunun yazıcısı var, şair var, yazıp bilen, pozup bilen var. O dünya siyahat edeni var, edip bilen var, etmeyen var. Bu topor şeritler var da. Adam olup geçer yalık şeritler var. Yani şu sebebini çıkarıp bilen kimin? Garaz şey diýäňiz de Sapar ağa. Sebep nerede? Ine mektepler, oku, kitap, o yene näme garaz bundan 140 ýyl bundan öň ýok zatlaryň müňesi artykmaçy bilen bar diýýäňiz. Ýöne bundan öňki hiç okuwsuz, sowatsuz adamlaryň ýa-ni watançylyk duýgusyny ýa-da görkezen ýa-ni gahrmançylygyny edip bilen ok diýýäňiz. Hatda ine şu ýa-ni paxtany biz näçin ekýäs bu topragy, näçin biz ýa-ni öz islen zadymyzy ekip bilemiz ok diýilen neme ýok. Ýöne şeýle bir zat bar. Bärsinden gelip gidýän bolmaly da. Şu paxta meýdanyny ýa-da buğday meýdanyny alyp yalandan buğday ekeni bolup izinden hem öz soğanyny ýene bir zatyny ekýänler bar. Ýöne ol neme gelen ok. Onu ekýän olsaň şu soramaly. Näçin men muny elmydama ekip bilemok? Men näçin o buğdaydan soň ekmeli? Näçin o bu ýer buğday ekmeli diýip berildi. Bu buğdaylar nirä gidýär? diýip soramaly da. Ýöne 140 ýyl mundan öňki bizim ata-babalarymız sorardy bunu. Ýöne häzirki mekteplerden çykanlar näçin soramaýar? Ýa-da şunu nemedeli häzirki mekteplerде okuwlarda yetişen adamlar gelip näçin pagonyny goparýan bir kirli polisiýa bolýar. Bolup bilýär ýa-da. Şu mekteplerden çıktı. Seni korumalı adamlar korkuyor. Sen näçe korkuň asaryny ýaşamaly? Diýilen bir soru bolmaly. Näde bol? Ben garaşsyz döwlet boldum. O näçe korkup ýaşaýar? Näçe korkup ýaşamaly? Onda da polisiýadan korkmaly. Sen cinayetçi mi? Ya hamalı bütün korumalı adam. Birinci korumalı adam. Bütün halk cinayetçi, polisiýany görenek de korkmaly. Bizim bilýänimiz ýa-ni cinayet işi bilen meşgul bolýan adamlar polisiýadan korkar, dogry dälmi? Korkmaly ýa-da şoň ýaly bir nemes bar. Ýöne bizim tutuş halkymız polisiýadan korkmalymış. Ya biz hemmämiz cinayetçi ýa-da o polisiýada bir problem bar. Ya da şeyle mi ka Sapara? O polisiye diýilen pagon geyip görenler Orsun polisiýasy bolmasyn bu? Ors imperiýasynyň. Sebäbi näçin ilk Orta Aziýada milisiýa diýilýär-de, milisiýa bolan diýýem harby polisiýa diýilen ýaly bir neme berýär-de. Jandarmen diýýärler. Militan nemesi bilen getirýän bolmalylar-da. İlk nemäni şu Göktepe'de ýeňilenleriň çağalaryndan neme grupdurlar da. Özlerinden. Özleri hem bar. O ödem teke nemetinden hatken O näçin ine ilk nemäni Orta Aziýada Göktepe'de vurdular polisiýa. Simbolik bir zat bolmaly Sapara. Indi şol polisiýa günümüzdäki polisiýa. İkisi bir zat. O kim vurdu? Ors vurdu. Dowam edýär, ors üçin dowam edýär. Pagonly men polisiýa diýip çykýany urmaly. Ýa-ni Türkmenistan bilen baglanşykly ýok, ziýan berýär halkyň mertebesine diýýär. Edip bilýän hemme zulümlerini, töhmetlerini edýär-de. Soň polisiýany sen o polisiýa diýip kabul edip bilýärmi? Ýa-da şu polisiýa bolanlar nähili hasap bermeli bolar? Berjek hasabından o çıkarıp bolýar da bunun kime hizmet edýän.
kemine Ors dilinde bir sözlem grup bolýar. Yani Türkmen dilinde şun grup bolanok. Nasionalne dostoinstvo diýip bir düşünje vardır. Söz vardır. Sözlem. Nasionalne dostoinstvo diýilýär. Orslar kendi diýendir. Anlamda Talyanlar. Milli mertebe diyen ýaly. O. Milli buýdanç. Doğru. O. Şoňa meňdeş bir zat bolmaly. Ýöne Türkmende kän bu ýa uranylýan düşünje däldir. Näme üçin diýen toğru orta çykarýar. Bizde milli şuur diýilen zady büyünden, kökünden orta kup alttırlar kemine. Ne şu nemeti maneti şu taydan ödem bizi gatı öğrenip edilen iş ne hinedin kalgodlarda bir gadi bir vadife vardı. Şo olmasa suwa makan okdy. Su nereden alıldı ýaşa brigadir olmasa. O. Ne şimdi şu taydan yani Türkmen kekip palitler var arada urun edeli. Şolarum ne beyleklerden sen burada çık üstün niyede o Steiner pavon elmeyeler. O gerek orada käbirin göğsüne ordunum dakke. Araz buların mertliğine öz peýdalaryndan. Beyleki Karamayak'tan üstün niyede. Doğru. O üstünlüğün devamı devamlı olması için, devam etmesi için sen bana hizmet etmeli. Benim seni şuradan üstün ediyen diye. Şunun bilen bilelikde velayet sistemasına manırsı gelip çıkıyor da safara. Hem yani Türkmenistan ayak kurulu şeylik geliyor. Elementar zattır. Brigadir verilenin ödün alt başı ertesi yükleyendir. Bedilen onun ertesi yükü şu adamdır. Doğru. Samimiyetsiz. Bir de Ors imperiyetinden bir ulu neme miras o käbirdatları hiç sorgulama dememiz yok da. O neme düşüncemizden onu yok ettirdiler de. Araz biz olaryň ýazyp beren senaryosu bilen ýaşapýarys. O şu adam şonu dowam ettirdilendir. İyileşler sorulara da geçelim saparas. Bir saat tema ayırdık yani tema. Hep katı vacipti ve bilmedim düşünüklü oldu ya iyileşlerimiz hem demedi. Şu atlar var arada soru verin. Ben soru verirsiniz mi kendi demediyen sizi urda çok olan. Ben bu da atlan hem de cesini bilyen entegan bilyen de atlamın ben 10%'ine maydam o. Evet. Alt yapıda heder olmasa yolundan aydanın ulenem. Blokları iyilen o. Orası parasız o şuları hakikatları aydıp gururun verip utandırıp dize çökörcek yağdığınız özü. Şeylere görün ya. Çöktüğüne bile mokbunu çököreceğim de biliyor. Biraz bu nemen cemleli son iyileşlerimizin fikirlerine, düşüncelerine, sorularına geçelim. Yine bir dine bir pahtanın misalını aldık da yine başlayan vakti pahta bilen başladık. Görün yine nirelere gelip çıktı yani. Pahta bizim toprağımızın eyyesi bolmazlığımıza, soğutsuz olmamıza, sağlıksız olmamıza, yani hem yurdun ekolojisini bozmamıza ve geleceğine evvel şu zatlarla bağlantılı garip olmamıza, yani biz yine mecliste Türkmenistan'ın bar oluş hopu deydi ya, yani bar oluşu hop aslında Türkmenistan'ın. Dine pahta tarafından çıksanız, beylek taraflarına yankı yörüyte soğutsuzluğun yasalyandı oluyor, korupu deyip adlandırılan yerde çağları
Yani çareden çara, ondan ona bundan ona korkuzup bir sovod edip ondan sonra yani öz korrupsiyon sistemalarına ornaştırıp bilecek ýagdaýa getirýärler-de. Bunun demesi aýratyn bir mesele. Ýa-da ine ýa polisle diýip berenlerimiz bar. Olar aýratyn bir terrorist. Hakyky terror neme diýär-de öwüstürýär ýurdun içinde. Bu orta arkası terördür. Ha. Yani bu korkuyun normal yerde korkun O korku var olsa terror var demek. Korku öz-özünden çıkan ok terrorun esasında yani. İkinci bir iş korku. Birinci işi terrorun özde. Şeyle yani indi sapara bizim ýagdaýymyza şeyle soň ýyldaşymyz Özbegistan bilen baglanyşyk sorapdyrda. Özbegistan emek ýapakda diýär. Olaram biz ýaly ruslar. Aynı. Bizim hiç ütköşlük adımız yoktur. Ya biz brad olurdan hat yeme tok 30 yılda nadanlaştırıldı. Ya Türkmeni hiç daha düşünmez, ağmaz, nemetmez yalak yağdaya getirdilerdi. O Özbekistan'da köpçülük olan sonra ya da başka şehirler bilen mi bir de oraya yağdayları, şu yağdayı kovdu. Yani başta Özbeklerin yağdayı katı yer verdi. Ben şu Özbek'te olan bir Orsiyette nemelerde, televizyonlarda, aklarda, görümde katı namet ediyordum da. Bu yol başçıları ağından gelenli dimere tayinim bu halkı yani bu derece neme diyorlardı. Orsiyette katı kıyın yağdaylarda orhomsa o bir doğum çörük deyip teyacık Özbek nemeleri katken o 95 yıllardan başlap o tayda neme 2015'e çelli şeyle de Özbekistan. Onun için yani orta diyen hemmeti ben de şiraktır bir bizden biraz ekavırrağı Kazakistan'dır onu o da daşa gidenlerle. Tevabi dekolonizasyon doğru amala asırlan değerler. Biz şunu düşünmeliyiz. Biz bunu üyüşüp yani beylek doğumlarımız bilen Özbek, Kazak, Kırgız, Tacik biz dekolonizasyonu doğru, büyüklü düşünüp amala aşırmalılar. Onun biz yeke bir imperyan demedim der. Biz iki imperyan Ezileni de. kolonyal sömürgesi. Birinci demesi Arap imperiyatının demesi vardır. Tedir vardır. Bir sondan çıkmalılar. Ne o da din bilen gelyendir. Yani medrese vurup görünümüz ne çok kolonizasyon nemettir. Onu düşünen oklar oluyor. Düğüne varan da şodur. O ikinciden Ors nemesi. O birbirinden büyük köşk değerler. Ne sinedin? Ors kovşağı uğrasa yine de Arap nemesini getirip başladılar. Dini getirip başlamadılar. Yani Türkmenistan'ı sinedin. Ne son bir 6 ay sinetseniz hem de ortaya çıkar. O dinet gelmelidir. Şu tömürme için şu imperiyalın narratif değil ya da narratifleri bağdır. Sonu oynanıyordur. Onun anlatında kimin var, ne hemen var dığını Selcet Nemet görmürler. Yani biz adaletlara çıkmalılar. Adalet bulmadık millet. Hiç eşrede yetip bilenlerdir, dargak gidiyenler. No. O da yani bollu değil ama bollu. 60-70% taşınla burada çörek güller görünüyordu. Ne mi değil? Dargadı değil yani. Adil. Rodur. Şimdi bunu neyle burada toparlamalı. Özbekistan'da paxtakan eklenok bağ neme diýär-de Özbekistandaky türkmen ýyzleşmesi ýazýan bolmaly.
Bu otur Cumartov diye. Demek düşünüp başlanırlar. Hmm. Özoklar kayan da düşünüp başlandığını görünüyor kemine bu beğendiren da. Hava yankı Orta Asya'da yeka olmagam gowy däl. Yanında bir yoldaşım olması gowur zat bu ütköşme dövründe. O özöklerim olmasa hasam gowy bizim için. O ütköşmeler var. Özbekistan'da sähä bir açık gurrum etip bilýärler ýöne dowam etsin diýeli. Sähä ütköşmelerin gowy galmasy üçin belli bir şertler bar da şu şertlerin käbir Özbekistan'da şu wagt garşylanok. Demek kemine ne bu öňünden kan aktif merapiyateler yani tiyatri nemeler geçirildi de ne bir mesela yine de geçeyim kemine samimiyet arada gurrun etip başlanır. Bizim bısımlarımız sondan başlanır. O samimiyetsizlik demek yalan şeyler mi? Awa. O Türkmenistan'da da Özbekistan'da da yalan diyen zadın yani tonlap badığını bilmeyen var mı? Bunu yönü yalan dik geçten ya da yönü samimiyetsiz dik geçten o rişat diymediğin oluyor da. Yani bir nesili samimiyetsizleştirirsen bunu edip bilsen yani yalanı yoğurup bilsen yani. Üç nesil ödüne gelip bile nokta. Senden son. Yani, sonra düşündüm. Bunu düzeltip başlayacak diyenin bilen üçüncü, dördüncü demede kuşakta neticesini alıp başlayan da. Yani yalanın yani samimiyetsizliğinin aylığın şartlığını onun oturttu. Tabii nemesi oturttu. Hem bir adım yalan. Ak diyen orada kara. Kara diyen orada ak. Oğru diyen orada doğru. Doğru diyen orada oğru. Şolor yalak demedi. Yaşap demettikler. Çünkü için bundan birden yönü tilkinip bak Ankara için değil. Bunu özümüze sorularım yani problemlerim aydın olur yalak arak geçmediler. Yani düşünen son çözgüdü vardır. Onun edim çözüp başlar. Onun düşünen deme cemiyet çok doğru eğitimlere karşılık görközmez. Görközse de az görközür. Onun yani çözüm süreci yıkalar. Yani düşünü edilen daha. O biz üç nesil yitirdik. Ne tonku nemede ne şulon karşılığa çıkıp yitiren nemedi. Üç nesil. Bu üç nesili o 7 kuşak 7 nesil o adam çıkıp düzeltmek oluyor. Sapara siz üç nesili yitirdik diýäňizde geçen maşgalanın dargaması barada bir gurrun etip başladık entek kan edilmeli bir mesele. Bu da onun içine giriyor. Bu üç nesili sapara ya maşgalanın dargaması bundan sonra hiçbir nesil döremeyecek ya da bilmedim yankı näme diýilýär oňa şansa galan bir ýagdaý bolýar da indi şansymyzda bundan soň näme çyksa şol diýen ýaly maşgala guruluşyny ýykdylar şu wagt. O yok çok samimiyetlilik var. Yani aydan deme. Çok maşgalanlar. Durun yerine dargın. Yani dargana düşünür yoktu. Ne samimiyetlilik demek o sen ayalının ınmalılar ayalın tağın ınmalılar. Çağatı atatının ınmalılar atatı çağatının ınmalılar. Sodat var mı yok mu şu an Türkmen'de? Sapara o gurrunu etmeni utanýas ekranda da ýöne etmeli bunu ederiz ýuwaşlyk bilen ýöne birazrak nemedeli. Ya görgem ýörendirler bolýan zatlarda. Ýöne ýykyldy. Türkmenistanda maşgala nemesi guruluşy ýykyldy. Buna ýanky kabul etmek üçin taýinliňizi häzirden görüp başlaýberim. Gaterwet neme? Aljyramal däl de garas.
şeylerak bir ýagdaý. Sapara ýurdun ekonomikasyny galdyrmak üçin näme ekip bilersiz diýip bir soraw bar. Ýöne men pikiriňizi aýtmaňyz bir neme ýadyma düşdi. Geçen Harvardly professorlaryň bir nemesini dinledim ýa-ni populizm barada gurrun edýärler. Menem bir gyzyklanyp dinläýin diýdim. Bu professorlar bu barada näme edýärkä diýip. Şoňlar arasynda bir gep gurrun geçdi. İçinden birisi aýtdy. Şu diýdi, ekinçilik meselesinde döwletiň plany, programmasy bar bolsa, şolar köplenç ýa-ni автокrat ýa-da totalitar rejime öwrülip gidýär diýip aýtdy da. Soň Hytaýa gurrun berdi, soň käbir Afrika ýurtlaryna gurrun berdi, soň Sowet Soýuzam şeýlerak da näçin bolmasyn diýip benem soň özüm pikirimi goşdum da. Ýani şu topragyň ykbalyny döwlet çözýän bolsa bir neme de ýani bu taýda da o ykdysady ýa-ni näme ekilip bilinir meselesini Sapara köp aýtdy da. Onu daýhan özü bazaryna seredip Bazar aýdar. Bazar aýdy. Şu döwlet topragy göz dikýän bolsa hökman suratda bolmasa da ýani pikirlenip görýände Kamboçya'da da şeýle bir zat bar da. Nämäni topragy birinji ele geçirdiler ha. Soň şu topragy ele geçirmek ýalňyş diýen her bir adam öldürüp başladylar, soň gördüler şu pikirlenýän adam bolsa şular bize garşy kene diýär-de. Soň molimlara çel öldürdiler ha. Äýnek taklar. O äýnek takany sen köp okapsyn diýip öldürdiler hakykat manydy 3 milyon dama ýa-ni molim, doktor, ýene näme eýle beýle öldürdiler. Kamboçya'da özüm uzak tarih däl. 60-njy, 65-njy ýyllar bolmaly. O 5-nji ýyllarda o biz kän dinleýärdik. Ýadyma düşýär çağa. Şonuň üçin toprak bilen ýa-ni döwlet näme geçse ine döwletiň topragy bolmaly diýänse ine şolay hem işiňiziň gaýtdygydyr ýa şo söz ulanýan bolsaňyz. Hiç haçan döwlet o topragyň nähil boljakdygyny ýa-ni nämäniň daşynda näme diýilýär ona? Ulusal bir meseleniň daşynda karar vermäne hakly bolmaly däl. Hazina bolup bilen bir döwleti, o hazina döwlet. O döwlet öz ýa-ni döwlet diýäsde ýa-ni guramalar, edaralar öz işini ýöretmesi üçin o toprak gerekli. Olar üçin aýrylýar. Misal üçin ýene park diýeli. Park gerek hemme kim üçin değişli. Şo zatlary sazlaşdyrmak, näme goşmak. O da döwletiň kolunu kamu. O kamu bolýar. Biraz ýa-ni hususy diýende şahsy eýeçilige geçen okda şoň ýaly ýerler var. 3-4 näme aýrylýan ýaly toprağım Sapara. Benim düşünşüm boýunça. Kamu, harby ýerler ýene näme şahsy ýerler diýip. Näme gepin tümmek geri kemine ösen döwletliň hemmeti 100%'tir. Yer huzury eýçilikdedir. Huzury eýçiligiň kepilligi iň ýokarky derejedir. Şoň üçin kanunyň üstünligi diýip demedilýändir. Kanun şolar ýaly demedi işleýändir. Bizim nemelerimiz soňky 30 ýyly gödüňde tutun, ondan soň öňkü 70 ýyly alın. Oksat yet barada da gurrun edenlerine, yani cemiyetiň ösüşü barada da yani şu toprak eýeçilik demeden uzakda durýandyrlar. Buna çennem ne şulon propagandalarına da teretip görüm. Yer halkynky bolmaly diýilen gurrun eşdiýäňizmi? Yo, Sapara şahsy diýilen söz alman hususy diýip söz alypdyrlar. Onu ýalňyşlyk bilen alan oklar ona. Hususy diýip alýarlar. Şo bolmaly däl diýip durşy da halkynky. Soň nerden eşdeli Sapara abi? Toprak halkynky bolmalysyny. Ýa-ni
toprak halkınkı diyen söz ama yankı halkınkı däl diýilen mana gelýär-de aňyrsına gitsen. Ha, Hususy eýeçilik diýär-de yankı ýöreýte eýeçilik diýmek o. Bu topragy o ýöreýte berdik saňa. Mysal üçin bolsa da ýöne olama o kän ulanlan o. Şeýle soň sapara dowam edeli. yani Gurbanoğlu başta o prezident bolan wagtlary bir näçe ýyl bolçuluk boldy diýär. Siziň pikirinizçe bu bolçuluğu nämäniň hasabyna etdi diýär. O ya, bunu sizi son garip etmek için edilen deme. şu Başka bir iş var. kök salyança sesinizi çıkarmaň diýen ýalymy? Biz Türkmenistan'ın resursunu düýünden bilmeyen bolmaly. Yani Türkmenistan'da çıkan gadyn tutarı vardır. Onun dünyada da gadyn bakatı vardır. Onu köpertsem yani belli bir muktar pul çıkýandy. Onam GDP edip bölsem 10%'ini halk rahat yani banktan çalışıp bileri demet bileri yalak vermelem der yok man vermek diýilen neme yok. dolanşyga sal ykdysat. Dolanşyga salsa yani bir kurs emele geldi tabii yani konvertatsiýa bolup dursa halkın özü kazanacaklarını özü kazanýar. İşine diye borçluğum yani şu deme dörü diye. Ne edilen daha çok olur. İşte. Bularyň neme oýunlary bar da ine sapara. Ne ona meden oldu. Ine häzir ýene bir propaganda ýörep gelýärler-de. Ine Serdar gelse düzelýärmiş. Serdar o düzetjekmiş, ýöne kakys etdiren okmuş. Indi ýene täzeden başlapdyrlar. Ýakynmışmış ýaýra diýerler-de ýurdun içinde ýöreýte ýaýra diýerler. Ýankı bu näçin ýaýra diýerler? Häzir daşyndan deport olup ýa-da deport olmasa da ýene bir wagtdan soň mejbur özleri öz islew bilen gitjek adamlar köpelýär-de. Şolar gelen wagty birazrak bolsa da Serdar ýine düzedýänçe birazrak garaşmalmış diýilen many berýärdi. Serdar ýene de düzetjekmiş sapara şeýle mışmış ýaýra diýerler. Ýöne Serdar'a seredýän Biden'ın öňüne çykaran oklar. Yankı Scholz'un Germaniýa gidildi, o dahi çıkaran oklar. Bu Serdar näde düzedýär? Serdar içeri gidip adam şekilli gürläp yankı näme diýeli adam sypatynda bolup bilen o. Yeme iyileşler devir käbir yeňiljek zatlar vardır. Şonu görüňde şu ýerine däw bolsa demek hiç wagt düzeljek gellidir. Ne bir jemgyýeti o bilgi almadan mahrum edýän yani hökümet ýa döwlet ýa-da adyna näme goýan bolsaňyz oýun üstüňizdäki güýç çok sizin kanim düşmanınızdır. Sizin günüňizden hiç wagt düzelmelär. Yani bir demeni demediyenler. Yani internet yapıp ya da kıyın ya da çekli şunu ediyen adamlar şu cemiyetin hiç wagt yani gözünün açılmasını yani gününün kovulunmasını isteyen adamlar der. O sizin kanim düşmanınız. Şolary men demem teklifim kemine ne bulabır yani şu interneti çeklendirýän yemediyen kuruluşlar ya da şahsiyetler ya da toporlar kim olsa bolsun şulara dünyada şolar ýalak bir günah eden adamlara ceza berilýän ortada iň agary ve şulara berilmelidir. Şuları yakmalı olsa yakmalıdır, asmalı olsa asmalıdır. Tevavi sizin sağlığınızın
Yeketidinken de çağalaňyň geleceğine seni ogurlayan adamlar. Şun deleli bular özleri üçün hiç böyle etmeyen ýalaktır ýony şartry ýapýandyrlar. Ya sigortany atýandyrlar. Ýöne jemgyýetiň nemesi üçün bilgi diýmek, siziň baýlygyňyz diýmek. Bilgiňiz bolman, siziň käriňiziň, hünäriňiziň ya da bir zat öýündirip baý bolmaňyz mümkin näme. Ben ine müňlerçe meselen diňe birini pikir etmen gönü ölçäp boljak, tetbik edip boljak, görüp boljak nemetini aýdyp berýände. Şu internet açılmasa, şunu yapmağa kömek eden adamlar hemmejesini ýöne gyry bermelidir. Hiç demek ben. Siz şonu kanunyň öňünde de araşdyrsaňyz, halkyň öňünde de, çağalaňyň öňünde de bu yani göde görünüp duran düşmançylyk. Hiç nemeti şun üstünü yapacak bolýanam, şu meselelerden sizi uzaklaştıracak bolýanam. Aynı edir şolar ýalak düşmanyňyzdyr. Käbir zatlara gaty, ýa dogry çemeleşmäni öwrenin. O Bu görünmeýän zatlar. yani sapara o radikal bir çözgüt ýaly görünse de iň rasional çözgüt şol bolmaly. O Radikal ýaly görünýär, ýöne aslında rasional bir çözgüt. Ýa-ni diňe soňra öwrenmeli. bunu sapara şeýle bir misal bereli. Az canlanar ýaly. Gurwana ağa Gurwana gurrun berdi. Dem almak üçin karmuşka diýär. Karmuşkany aç, dem aldysa pul ber diýärmiş. Yani kicicek deşik var şu taýdan ýaňky neme nahar onu bunu sokýarlar da. Şonu yapık tutýarmışlar. İçinde de o bir gidene adam öz tezeklerinin içinde pikir edin. Şu taýda arasalamaýamyşlar da. Soň onam barca deşik hem yapıp goýýamyşlar. O taýdanam dem gelene, howa gelene nokta. Dem almak üçin şolara pul tölemeli diýär. Bu ýokorsam şonu alak aşağı. O ine internet meselesi hem şoňa gelýär-de. Ýa-ni o taýda bir 2 adamy, 3 adamy, belki 10 adam şo taýda oturany gynaýan, öldürýän bolsaň, sen interneti ýapyp jemgyýeti geljegini öldürýän. Soň nähil şo karmuşkany ýapýan, howa bermeýän adam nähil jezany aljaksa, interneti ýapýanym şol jezany almaly. Şol nemede ýa-ni şol mantykda almaly da jezany. Ben demek kemine bana şu sözü aýdanymy üçin terrorist ya da başka bir ýarlyk takandan gorkumak şu Türkmenistanda interneti çäklendirýän adamlary, kuruluşlary ya topory duran ýerimizde öldürüm ýok edin. Ýeriňizde näme iýilýän boldy. Şonu etmän ýöne bilip kesin çykarmaýanam oňa magnaýyna berin. Şu siziň iň ilki etmeli işleriňiz birdir. Bundan men bana bir adamyny öldürüm diýmek uly jenaýet diýip hata edilýär. Men şondan çekinemok. Tebiäbi bular bir adamdan milyonlary öldürýärler şey. Soňa siziň hakyňyz bardyr. O sapara menem goşulýan size. Öňümizde de şoňa benzeş o günler boljagy meňzeýär. Indi şo arada soru gelýär-de sapara inde. Geçen 3 yılın içinde Türkmenlerde, Türkmenistan'ın içinde bolup geçen zatlara farkındalık yani bilinç o dörödü mü? Dören olsa ne derecede dörödü diye ağınları östü mü? Deyip soraptır. Şu sorap bilýän bolsaň, özümden başlaýavermeli diýjekmen başta. Sebebi näme üçin diýip sorasa, şu
sonra veren illeşimiz. Bundan 3 yıl önkü komentaryaları barıp oka. Adamlar näme ýazýardy? Malades, berekelle agam diňe öňe başga hiç zat ýokdy. Soň salamlaşma öwrenip başladylar. Salam adamlar, vatandaşlar diýip. Soň salamlaşmakdan soň ine häzir o pikir aýtmagy. Soň pikir aýtmak näme däldir? Ullakan bir zat däldir. Soramak iň kyndyr. Ine şu sorawlar sorap bilýän bolsaňyz demek üýtgeşme bar. Diňe siz däl Yani şu artık gerçek bilen ortamı da yani birden demeli Ha. çözüm var. Aba. Ine şu ýerden ýanky biz nähil boldy? 2 ýaşly çağany 3 ýylyň içinde 30 ýaşa getirdik. Diýip pikir edin. Şu çıkışlaryň esasında. Bize karşı edilen çıkışlara o buna kömek etti. Sen pikirlendirýärdi adam. Yani iksany başka zat koysaň o adam pikir etmek mecburiyetinde galýa. Yine bizim karşımıza jurnalist, aktivist, akademist diýip bir zatlar çıkardılar. Biz katı kızgın karşıladık. Yani olar düşünmedi ýaly. Yani inden bolsa sapara dostlarımız mı diýeli. Kän ekranlarda görünen oklar öňküler ýaly. Gynanýas bir tarapdan. Yani yine illeşlerimizin pikirlenmegine, çuňur pikirlenmegine katı uly bir tarapdan o kömek etdiler. Yani niyetleri elbette. Şeyler hakýada Türkmenistanyň için bilen bağlanşykly, Türkmenistanyň içi ýurdun daşyndakylara göre has neme taýar bu zatlara. Ýurdun daşyndakylar birazrak öz başdakrak onuň sebäbi bar. Hemmes bir ýerde ýaşanok, her haýsy öz işi, ýene nämesi diýilen ýalak ýerde we wagtlaýynça diýip pikir edýärdi. Şu wagt Türkiýede işläp ýörenleriň köpüsi biz wagtlaýynça pulumyzy biriktirsek, öýümüzi ursap gidýäs. O soň adaty durmuşymyzy ýaşamana başlarys diýilen pikirdäki adamlar. Olar biraz başgaçarak seredýär, ýöne olaryň ýurdun içine barandan soň bärdäki nemeler bilen şaýatlyk eden zatlar bilen ýurdun içine barandan soň has neme etjek, çuňlaşjak. We iň soňky nemesine aýtmaly bolsa, ýurdun içindäki halk o ýönde hemmekim bilýär, bizem bilýär, Ors imperiýasy bilýär. Ýöne bu oýanma nä derejede oýanyldy? Bu oýanmanyň bir uçkun çıkandan soň nirä alyp barjagy ne bize ne de olara ma'lum däl. Şeylere bir ýagdaý bar. O sapara siz näme aýtjak bolsaňyz? Aynen. O elimde mı ipucu vardır. Deme. Durmuşta tine diýen bolsaňyz 10 klasy gutorup ondan soň üniversitede girilýärdi. Bolmasa bakmrak yetiştirip 3 klasdan soň üniversitede alyp bolýar. Ýa-da haçan ýurda gidýäs diýip. Ýurda giden soň bir-birimiziň ýüzümize mi seredip oturmaly? Ýa-da ine soňky 30 ýylda ýa-da soňky 30 ýylyň iň başynda 92-nji ýylda edilmeli zatlary häzirden edip başlamalymy? Sapara bulara näme ýüpüň ujuny bereldi ýoksa şonda da düşünen oklar. Näme edip berenimizi. Yani Getiren şu ýygyna alyp bolmaýan zat bardy. Sizin yani baýlyk getireniňiz bulan ogurlany demedeni diýede gulokdur. Sizin yitiren wagtyňyz hiç wagt ýygyna gaýdyp bolýan nädir? Giden gidýändir. 30 ýylyňyzy bir ýitirdiňiz. Onuň bir samimet barada gurrun edenler. Samimetini yitiren adam. Çok näme diýini ýa kelletinde ýa çok düşünjeleri durşundan tekidläpdir da. Akagy ýalaklar. Yani samimi bolmasaň ýaşap bolýar. O diýilen nemeni
ödüne singdiripdir. O yalan sözlemese ya da bir yalan bir zada aytmasa, yalan aydanna da hemme kişi ulanmaly ýalak bu tüýdük neme wada. Ine şu zady biz düşündüremizde de düzedip bolýanlar, düşündürmesem düzedip bolýanlar, onuň samimi däl adam bilen hiç iş edip bolýanlar. Hiç bak. Ne onu özüňiz görürsüňiz, başgalar da gurup bolýanlar. Başkalarının dargamagynyň büyük sebäpleriniň içinde de şu zatlar var. Sapar ayna şunu pikir edýän-de maşgala gurulanda samimiyet meselesi. Birinji toý edýärler. Ýani geçen biri gurulun berdi. Ýani soragsız ýedeksiz pulunu alypdyrlar. Epesli 20 000 ýakyn dollar pulunu alyp toý edipdir. Bärde pul gazanyp berenler habary ýok ondan. Soň umuman ullakan pul çykýardy 20 000 üstünde dollar harçlap toý edýärler. Indi şu toýy şonça pul çykaryp toý edýän iki sany çatynca bir-birine yalan aýdan oklarmy? Samimiyetsizlik ýokmu şu taýda? Biz o bunça pula çykdy, bundan soň näme etmeli, näme iýip içmeli? Senin hem işiň ýok, elinden hem iş gelen ok. Soň Hytaýlara gidip işlärmi diýär-de. Mysal üçin ýani şonuň ýaly bir nemeler hem bar jogaplar hem. Türkmenistana gelip Hytaýlylar neme açmalmış, Türkmenem gidip şo Hytaýlynyň elinde işläp ýani öýlenip şeýle bir neme berýär. Ýani şu taýdan başlany okmy bilmedim, bir agyrak bolup biler, soň ýene muň dowamyny getireli. Bolýa bu toýu boý etdiler, soň ikisem boýuny aldy. O ýalňyş ekeni bir giden beri ýagatdyk, elimizde pulumuzam ýok. Ýene gaýnam öýden gowy dur. Diýlen ýere çelli gelýär. Soň näme diýerler? Men onda diýe Hytaýlaram bolmady, Türkiýe'ye gideýin diýe. Türkiýe'ye gideýin, senin çağalara gowy seret diýe. Olam bolýa, men çağalara gowy seredýän, sen git işle diýe. Indi şo taýda bir-birine yalan aýdan okmy? Türkiýe'ye gelip o şo pulu gazanyp bilmejegini bilen okmy şol? Ýa-da şol aýal şo çağalara seredip seretmejegini bilen okmy? O gidip o taýda ýani nemäniň gulçuluk sypatynda pul gazanyp ýörkä bärde neme maşgala ýykylyp durda. Ýa-da edil tersen bolup bilýär-de, ol daşyna o pul gazanjak diýip çykyp ýören başga aýallar bilen o puly iýip ýörenler hem bar-da, gazanan puluny. Yalan dälmi? Indi şu wagt Türkmenistanda iň az 3 milyon adam şu ýani samimiyetsizlik diýdiňizde sapara. Maşgala gurulan wagtyndan başlap edilen samimiyetsizligiň täsiri 3 milyon adama ýetjek şu wagt. Indi o 3 milyon adamyň 2 milyonu iň az 2 milyonu çağalar. O çağalaryň günäsi ýokdy o taýda. O sözleşmeler, o yalan, o wadalar berilen wagt o çağalar ýokdy o taýda. Ýöne ýalanyň içinde ýetişmäli mejbur. Mejbur. Aýlapdy nemeleri ýok. Olar näýlep bolup ýetişmeli? Olardan has beter olup ýetişmeli bolýar indi. Ýani şu bir samimiyetsizligi bir netile salyp bilsen 3-4 netilin götürýän. Millet ýok bolup gitmeden ilkulak şolatlara barlar. Oraz o su meselesini çözüp bolýar. Haçan çözüp bolýar? Bir adam şekilli ýurtyň içinde jemgyýet bar bolsa da böyle senin maşgala guruluşuň ýykyldy. Ýykyldy, indi weýran bolmasyna garaş berin. Näme üçin ýykylan, näme häzir samimiyetsizlik neme tarapyndan aýdyp berdik-de. Onu ykdysat tarapyna alsaňyz ol başga bir mesele ýöne ykdysady tarapyndan samimi şekilde çözmendirler. Ýok, bu ekranlara berip duranlar durşuna yalan. Ya hemme de yalanlygyny onu dinleýänem bilýär, aýdýanem bilýär-de. Hawa sapara üýtgeşik hany pikirimizi başga bir ýere sowalandy, neme bilen. Balykçylyk östürmeli sebäbiziň suwlarymyzdaky balyk tagamy başga laqqamyza
tay gelecek balık dünyada yok diye bu lapka sözünü neme başkaça aydiyan olmalılar, doğru değil mi nemeler? Hmm, Dakika varlık soğum bolmaly. Ay bir nemede Tekre varlık. o Dakika varlık. suyucu suda yaşayan yırtıcı balık. Bir neme bir adı var täzir ýadyma düşenok illeşlerine ye. Soğum. Ha. Dakika varlık. Yeniden bir Y harf bilen başlayan bir adam vardı. Ona Türkmen Sahra'nın Türkmenler hem aydiyan ekende. Geçen nemede gavat geldim. Yadıma düşmedi. Garaz yine bu meselede bir ütköşükde. Bizim yine şu balıkları yiyen yer bizim köpüsü zeykeş sularda da o zeykeş sularım sapara vaktinde değerli toprakların yuvulan nemesi su doğru değil mi? O taydana balık yiyesine nehiyle. Biz 86-87 ýylda şo taýda ýörüýdi balıkçylyk kolhozlarymız vardy. 3-4 bar. Hı hı. Argamışda çolary yaptık. Balıklaram tutmasyny, halka iýmetini kadagan etdiler. Keyfine değildir yine. Yok, mutasiya geçipdir. Ya. Gaty näme? Balıklar şu adam tutýanlar we orada görýändirler. Kelleti ullokan guru şunlarlak bir elgenç. Ya bilmedim näme deňeşdirjeňmi bilemok. Şolary alak nemeler var. Şimdi yeni bir zat var sapara. Yine bu tarafını aldık da. O deryadan hem bizim elimizde deryadan balık tutara kural yok. Kızıklı tarafı ne açıyla nere. Yani derya bir öz gayığın bilen geçip gidip bilmesen adam şekilde. Seni gayık yasap deryanı geçip başlasan eyyem hopla adam demesine gelýände. Yekece derya var, şu deryanın içi duruşuna balık gorunlu kime yetiyor? Bir Ha. adamlar yani sonra görenler bir eyletine nemet. Ama derya, yeke bu deryanız var. Ha. Son içi duruşuna balık olsun. Son yeni bir tarafı var sapara. Şimdi bizim dine deryamızda hel dengizimiz var. Geçen Balkan'dan bir yanı yakınrakta bir illeşimiz bilen gürleştik de. Ya şu Çeleken den olmalı. Yani şu diye bizim duşumuza gelip diye İran'ın gemilerinde yani balıkçı gemilerinde gelip balık tutup gidiyorlar yani bize kadagan diye de. Şimdi ben şu son bir neme aklıma geldi. Yine deniz balığını biz Daşarıyor'da çıkan son ilk gördük. Deniz balığının tamamını Daşarıyor'da aldık. Yani, suyucu su balığına hiç benzemeye emme taraflayın. Başka da şimdi Türkmenistan'da da bir ullakan adam yok da iyi olmanda ömründe bir gezek deniz balığını yemene mümkünçilik bolmalı bir neme mi kendi yani. Türkmenistan'da deniz balığını yiyip gören adam gördünüz mü? Nemede gördüm ben. Krasnovod'un bazılarında satılıp görükene. O tayda satılıyor. Belki Nevit Dağ'da da bir azrak satılyandır. Yani bäre geldikçe yok ha balık. Deniz var yani ullakan. Deme adamlar adat bolan soň etjek işini, öwrenjek kunärini öwrenir. O dädik pul gazanmalygyny adat adam biler, öwrenir. O nämäni östürjek bolsa adat adamlar etmelidir. Onu ya döwlet ya tapara ya kemine size plandat edinben şeydin dipyonu umum gurrunda adatlar aydık biler sorunyona ya adam gatit döröjülük bolýandyr, ýirişen bolýandyr, rahat bolýandyr, o işini o edýändir, rahat edýändir. O käbiri aya uçyan rakete yatar. Yani adamın edip bilmeyen daha yoktur şu dünyada öğretülen
gören zatlaryň hemmece azat adamlar edýän. Hmm. O kul adamdan hiç zat nemetme garaşmaly däl. Ýetdi. Onu sapar ağadan temin edin doğrap görmürsünüz. Çeki işini ödün bilersin. Gaýtam o näme akıl satýan diýerler. Biz bilemiz ok diýip. Şu günlere aýdyl ýa o zat ýa-ni bu meselede däl. Soň ýaxşylyk et deňze at, balyk bilmese halyk bilir diýen ýa-ni söz bar. Men pikirimçe ýaxşylyk eden wagtyň eden ýaxşylygyny aýtmalydyr. Siziň düşünjäňiz nähili? Şoňa diýip sorapdyr. Buna bir neme seretmelimiken diýende sapara men gün watar ýurtlaryndan neme etjek bolýanda sal getirjek. Gün watar ýurtlarynda bir adam edip bilýän zadyny o edip düşündirip bilýärdi. Ine men şunu edip bilýän, onu edip bilýän, ine men şey diýän, bey diýän diýip özüniň edip bilýän hünerini düşündirmegi başarýar-da. Dogry dälmi? Indi bu adamlar näme üçin aýdýar bu zatlary? Bir kazanç etmek üçin, doğrudan karşılığında şunça bana pul tölersiňiz diýip aýdýar-da. Hiç kim ýaxşylyk üçin, ýene bir zat üçin hiç zat aýdan ok meniň aýtjak bolýan zadym. Ýa-ni ýaxşylyk demesi olaryň düşünjesinde ýa-ni başga bir zat, hemme kim ine bir Germaniýada bir neme gabat geldi sosial mediada. Germaniýada ýaşap ýören, şo taýda doglan bir türk asylly Türkiýe'ye gelýär. Dollar galdy diýip gelip öý satyn alypdyr da 3-4 sene sonra ýa sen diýe öý 3-4 sene öý satyn alýan ýöne bärdäki şu ýurdun içinde ýaşap ýörenleriň ýagdaýy erbet diýär da. Maňa näme diýär? Ol edip bilmeýän bolsa özünden görsün diýip aýdýar da. Ýöne men edip bilýän diýär. Men indi edip bilýän zadymy ol edip bilmeýär diýip etmeli. Diýilen bir düzgün barmy diýen ýalyk nemede aýdýar da. Indi bizde de şu ýaxşylyk eden adamy ýaxşylyk ýa-ni şunu etdim ýa-da ýa-ni garşylygyny beriň diýilen nemeden uzak tutýarlar. Men jemgyýetiň nemesinden bilýän da eden işiňi hem aýdyp görmeliler diýip sapara sizden hem paylaşdýan ol men ine Ýewropanyň adamlarynyň pikir edişinden ýa-ni bir adam meniň eden zadym ol edip bilmeýän bolsa ýa-da meniň eden zadyma eden zadymyň meçöründe garşylygyny alyp biljegi başga da zatlar kan diýär ýa-ni hünerler. Bir olmasa birini edip bilmeli ýa-da müňlerçe hüner bar. Hiç birini ýa-ni müňlerçe hünerden birini başarmadygy adama men näme üçin ýaxşylyk edeýin diýär-de. Şeýle bir zat bar. Ýa-ni ýaxşylyk diýip bir zat ýok. Eden zadynyň garşylygyny alma diýip bir zat bar da. Ine sapara mut toprak paýlap berdi-de. Hiç kim size hiç zat verirler. Öňüňizde de hiç kimin size borç yoktur. Sebäbi sizin hiç kimin borçuňuz yok. Durmuş şonalaktır. O size biri şu wat Türkmeniň hali şeylere o biz bilemsoň orta çıkıp size bir zatlar düşündirjek bolup berdi. Buňun bedelini biz ödýär. Malymyz, janymyz, taglygymyz, wagtymyz bilen ödýär. Elbette buňun bedeli bardyr. Siz üniversitede girecek bolanyňyzda o pul berýäňizde 20 000, 30 000, 100 000 öýdüm şo taýdan bilim alman çykýan. Ýöne berýäňiz. Şonu şu üniversitelerde almajak, şolun berip bilmejek bilgisini siz bilen paýlaşyp otursa. Bunu ne bir deňrak ýapmy? Alyp bilmese balyp bilmese. Näme diýär? Oň çoğan siz demedi. Biraz sapara o sözün yerine ine ýigidin paýyny beriň diýen bir ýa-da ýigidin hakyny beriň diýen bir sözüm bar-da. Ine käbir ata söz ýalak görünýän sözler ýa-ni hemme atada bu ata däldir, onu ýatdan çykarmak da hemmesini ata edipdir diýip
Alıvermeli değil. Yankı bu kelle näme üçin var? Şeýle intäk biz häzir halk bolup bilemzok, halk bolup bilen günümüz öz yerimize eýe bolars diýip ýazypdyr ýyllaşymyz. O garaşy ber, onda bir gün bolarsyň. Ýa, halk bolmaly. Soň näçe galdy wagtymyz? 10 minutymyz var. Şuda ýene bir kısan näme sığdyryp bileriz. Araz biz öňem aýtdyk da ýa-ni halk däl biz ýa-ni bir millet ýa-ni dil var. Azrak bir däp var. Ýa-ni bir nemeden bir zatlara var ýöne. Halk däl. Halk däl. Şu Göktepe urşuna çenli halk bolan bolmagy gaty mümkin. Mümkin hem dällärin bir halk. O şol Ne kotayda? göreş alyp baryp bilen bolsa halk diýmek bolýar. O kolor ýalak gaýdawsy nemeden oldu. Ne şu at siz şonu eden go. Ne? Oy. Yok, Sapara ine bir gyzykly zat var da post etdi bir Özbegistanly tarihçiniň gurrun berýän nemesi. Ine Bukhara var ýokarda. Onuň aşagynda Harizm var. Onuň aşagynda Göktepe bilen Merv var da şeýdi aşağı gaýdýar. Indi orsam şu ýokardan aşağı gelýär, soňra Hazar deňizinden gelýär, soňra Farawy geçip Çärçeň üstünden gelmeli de. Gawalan, garasy ýoş-ýoş alyp gelinipdir diýär. Ýöne şu Harizmi Orslar hüjüm eden wagty Göktepeden çıkıp şu Harizm galasyny, ýa Harizm yerini goramak üçin giden adamlar var. Bu adamlar näme üçin gidýär o taýa? Ýoksa uruşly köp ýyllardan bäri bir ýyl gowy bolsa arasy 2 ýyl erbetde, ýa-ni ol nemäniň salgytdyr ýene nämedir, ol içki nemeler bilen baglanşykda ýöne ors gelýärmiş diýip şo taýa kömege gidýärler. Sapara halkam däl, ýa-ni goňşularyndan bilýän bir neme. Goňşularynyň başyna gelen zat öz başyna geljeğine de bilýär. O da atlar millet bolan soň düşünüp bolýarlar. Millet bolban. O da atlara düşünüp bolýan däldir kemine. Şu at Türkmen Gözüňde tutup görüň, ne goňşudyryň nemeden o. Awa inde dil tersi boldy. Soň ýene bir zat bardy, Sapara Göktepeden o goşun jemläp Harizme ors, ýa Harizme orslar basyp almasyn diýip kömege giden adam bir tarih neme ýazýarlar da. O mardaklar Göktepe kömege gitmedi diýär ýöne. İkisem bir nemäniň elinde de bir hanlyk diýip alady ele. İkisem bir hanlyk, ýa-ni Çärçew tarapyndan ors gelse Merwi goramak üçin bir bölek o taýda galmaly. Ýa-ni nemeden gelse Harizm tarapyndan gelse ýa-da Hazar tarapyndan gelse Göktepede bir bölek bolmaly. Iki bölünýär-de mejbur. O ýöne sen tutup Harizme gidipdir kömege. Näme üçin Merwden Göktepe uzakmy? Ýa-da kynmy? Harizme gitmek? Güdendi Fuat sen aýdýan kemine bunu hiç ýazylan kodulan ýeri ýok. Türkmen nemedinde. Edebiyat. Yok, yazmaýarlar da. Näme üçin ýazsynlar? Ýöne kitaplar bunu ýazýar. Tarihte bolan zat. Bir pikir edin, ýa-ni çölü geçip şu ýa-ni Daşowza gitjek bolun, ýa-ni häzirki Daşowzyň ýerde Harizm. Ahaldan çölüň içi bilen näme gitmek 500 kilometr çölüň içinden geçmek aňsatmaýardy, Merwden näme gelmek, ýa gelen däldir diýiljek bolsa da olaryň nemesinde. Yok, bir-birine kömek etmek bir gyrada dursun. Başka nemelere de gittiler kömege. Yoksa edil 100 kilometre yokarsyndaki Bukharadan hiç zat gelmedi. Yani yanındaki Bukharadan. Bolsa 100 kilometredir ya, 150'dir. Gelmedi, sessiz kaldılar.
Bu zatlar şeyle işleýär. O taraf var yani o İranların eden hücumları var. Bir taraftan Orus hücum edýär, aşağıdan İran hücum edýär. Kredip görün yani mümkün deldiň ece Orsun ýeke jözü bolan bolsa ýene de alyp bilen okdy da. Ýene alyp bilmeýärdi. İran katı kän kömek edipdir, üstüne de şu 81-nji ýyl 1981-nji ýyl ya Göktepe galatyndan 3000'den gowrak aýal ýetir eder. Gırnağa edip atdylar. Gırnağa edipdirler. Ýagma Türkmen demesinde eşdiýänmidiňiz? Ona ortlaň öz demesinde ýazylgyr. Orusların özleri ruhsat berýärdi 3 gün galanyň içine ýagmalamak diýäde taalamak. Taalamany ýa-da gala düşenden soň, synandan soň. Lüstrasiýa näme üçin biz lüstrasiýa diýersen? Şu zatlaryň hemmesiniň üstü açylmasy üçin. Bu zatlara dedim düşünmäňiz üçin. Düşünen soň bar garaşdy adat millet döwlet bolup bilýär. Şu zatlary açman üstünü yani palçık bilen suwap o üstünde hiç tat gurup bolany. Yani Kur'an'da adyňyzdan mine şulon kıyalak, şu babarap bilen kıyalak neme bolýar da. Onum bular ýalak Kur'an soň halky diýen gorky bilen taklamady bolýar. No. Başka çalacak. Yani şulon gorky bilen taklaýanyň büyük sebäbi siz garaşdyň da. O garaşdy bolan bunuň gorky ürkü yok bolup gitmedi. Ya da sınırdan ya gümrükten rahat girip rahat çıkıp bilmeli. Ya da öyle. Sapara soňky nämämizi alaly, wagtymyz bolýar. Soň jemläli. İlk gorky diýär. Time out berdi ýa-da. O soňky nämämiz bunam alaly, sen ekrana getirdim. Kemine bir soru var Sapara'dan sonra Berade diye yani İranlı Türkmenlerimizden yani Ahmet Amani diye. Yurdun halyga terwet dile getirer ýaly halkam bilýär bizem düşünýär şu ýagdaýyň çözümü nähili az wagtda çözümü näme halkyň ýagdaýy terwet garaz az wagtda çözüm bolarmy diye halkyň ýagdaýyga terwet diýär-de. Evet, çözüm hükman olur. Yani çözülmen galyp bilýän mesele derler. Çözülmese dowam edip bilen ok. Bular yani şu wagt siz gorkup görenler var. Bularym bilýär. Indi ýolum soňuna gelenlerini. Ýöne halk şunuň elinden döwleti almaly. Haýynlar. Neme zady şol taparaga taýyn, kemine taýyn. Almra daga taýyn, taýyn adamyň atlaryny tanap bilýär. Hiç neme derler. Ýöne döwlet diňe ol adamlaryň döwlet derler. Türkmen ummatynyň döwleti. O Türkmen ummaty bunu islemeýän bolsa, yani kadın tutan adamcıklarımız ya da şu toporcağı isleyen olsa sizin karşıyında gidip bilmezse mesele şu taydı. Şu an devletine alın diyenle de o div otuyor. Onu artık vereceğini yolunu odnak böyle de. Onu alacağı adam yok. Alıp bilecek, öğretiyor bilecek, hem bir adam et bilecek. Bir halktan bırak işler. O talep in ormanda işler. Boşan odaklarına geçtik. O işleyenlerini bir yani parmağını yımırladık mı?
ya da kulağını kıymırladık mı o düşündürmesi gerek de. İşaret etmesi gerek. Şuna seni şol edilen o. Olmasa bunların karşı tarafım zaten hem becerdiğini düşünüyor. Yediyen adamı bilen adamlar olur. Sonun yoktuğuna buradalar. Çıkarılarım yok. Onu biliyorlar. Geçeni ben diyen onun verecek. Yani verdiğim hele biz biraz değil mi? Tayin oluyor diyeyim de o. Ve bu halka dere diye. Ne o? İsteyenlerini bir şekilde bildirmeler. Son ne ilimdarlık. Bunlar yatıp bize çörek verdiyse biz ne etmeli? Taparağa 70 yaşında bunlara çörek tapıp vermeli buraya. Toprağı verenden sonra bu toprağı nämesini yeldiyse diyeniz mi toprağı? Bize çörek ver, toprak vermediyse. Yine şunun için şu nememize bizim çare alıp barıyasta. Dine oların çaresi yok. Bizim çaremiz yani hakikate adamları nemetmek için. Yani tapıştırmak için. Adamları hakikat bilen tapıştırmak için. Şeyle sapara cemlep vaktimiz oldu. Yani yerler demek vakti ben geçirdim diye. Bolya sapara iyileşler sağ olun yine de görüşeceğiz. Sağlıklı.